69-njy jelse 95-nji ýyldan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýidina seýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Mowzu näçe gije bäri şi yhlasyň hakynda 24-nji aýat Sure-i Tobadan Allah tebarek we taala şo tada bizden bir musulmançylyk isleýär. Ol musulmançylyk ki Allah tebarek we taala isleýär, bizi mu'min bolmaklyk derejä eltýär. Bir musulmanlyk dereje bar, bir mu'minlik dereje bar. Allah Taalanyň ýanynda makbuliýet mu'min bolmaklyk bilen. Musulman bolmaklyk bilen ol bilen Allah Taalanyň ýanynda kyýamat güni makbuliýete hiç bir delil hüjjet ýok ýani. Seýlär eken ýapýanda Allahumma gfirli biz okydyk da şeýle dälmi? Allahumma gfirli we li walideýe we ustadiýe we li jemi'il mu'minine wal mu'minat. Ya Allah tamam erkek mu'minlerde bagyşla. Erkek mu'minleri wal mu'minat. Zenany mu'minlerde bagyşla. Wal muslimine wal muslimat. Erkek musulmanlarda bagyşla. Zenany musulmanlarda bagyşla. Şu ikisiniň arasynda parh ýok bolsa, şuny aýratyn-aýratyn getirmekde mana ýok. Düşündirip bilýärmi aýtýan? Mu'min erkekleri mu'min zenanalar bagyşla, musulman erkekleri musulman zenanalara bagyşla. Musulmançylyk diýenleri bes bir çagyz kepsen aýt, ýürekden ynandym diýen, ýürekden Allah Taala habar bar. La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Hawa, etikat etdim men şuňa, Kuran-da meň kitabym, Resulullah-da meň pygambarym, bes, kyýamat jennete men ynandym. Şo tarapa musulman diýerler soň. Sen musulman indi. Ta zamany ki şi erkek zenana inkar etýänçä bir zady, namazy, hijaby, sakgaly, şerigatyň haýsy bir hokmuny inkar etýänçä, şoňa musulman diýilýär. Welew inki namaz okymasyn, welew inki zekat bermesin, welew inki bethijap gezip ýe, Welew ki äkerdunja urduryp gezip ýa. Eý, hawa aýtýanyň-a dogry. Eý, biz şeýdip ýatsa biziň özümiz. Okyýam-da ýok meň özüm. Eý, seň aýtýanyň dogry, biz-ä nebsimizi bilip bilemizak. Dogry-da şi. Tazamany ki inkar etýänçä şuňa musulman diýdi. Ýöne musulman diýenleri heleýden erkekden dili bilen bir zady aýdypdyr, ýürek bilen ynanypdyr, ýöne bolup berişi şol dili bilen aýdan zadyna, ýürekden ynan zadyna jur gelmeýär şoň. Emma mu'min diýenleri, mu'min diýenleri ýürek bilen, dil bilen, diline alyp, ýürek bilen ynanan zadyna ýaşaýşynda şoňa görä toglanyşyp gezipýär. Eger ehýanan ýalňyşyp, hata edip, günä etse, çalamjak yzyna dolanyp, şony jobran edip, ýamaşlardan ýene şu mesir zendigisi Allah Taala bilen Pygamber sallam aýdan sünnetine mutabyk ýaşaýar. Mu'min diýenler şeýle. Şo taýdan Pygamber sallam şuny aýdypdyr: La yu'minu ahadukum. Hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz diýipdir. We sahabalar otyr onda Pygamber sallam o-da lap sahabala La ilaha illallah Muhammed Resulullahny aýtmaka digirgenip, oýlanyp, düşünip aýdan adamlara Pygamber sallam şolara wezet derejäňizi galdyrmaly diýýär. La yu'minu ahadukum. Hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz siz diýýär. Ýani Allahyň ýanynda makbul bolmarsyňyz siz. Hatta yekuna hawahu ta zamanike hahishat nefsaniti ýürek islegleri, gawwarýan zatlary Teb'an lima ji'tu bihi, meniň getiren zadyma tabyg bolmasa. Özüň owadanlasyň gelýärmi? Haheşaty nefsani, şerigata görä. Egmaç çykdyrasyn gelýärmi? Heleýden, erkekden? Haheşaty nefsaniňe görä däl, şerigata görä. Ýürek islegleň bar-da. Ýatasyň gelýärmi? Ýat, emma şerigata görä. Iýesiň gelýärmi? Emma şerigata görä. Içesiň gelýärmi? Hawa. Nika edesiň gelýärmi? Şerigata görä. Her bir zat ta zamany ki Pygamber näme diýýär? La yu'minu ahadukum. Hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz. Hatta yekuna hawahu ta zamany ki hahisat nefsanisi tebe'an lima ji'tu bi. Men şu men getiren şerigatyma taby bolmasa. Ýani şerigata taby bolsaň, özün kamyl tabyk etip gezipýär, şoňa diýerler mu'min. Emma ýok, şerigata tabyk däl, inkary ýok ýöne. Oňa näme musulman diýilýär? Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadkhulul imanu fi qulubikum Qalatil a'rabu amanna dagda dümende gezip gelen ady musulmanlar la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýip aýtdylar diýýär. Qalatil a'rabu aýtdylar a'rablar Amenna biz iman getirdik diýip aýtdy. Biz mu'min. Allah Taala näme diýýär? Beýle däl diýýär. Diliňize bir zat aldyňyz. Ýürekden-de ynandyňyz. Kul lem tu'minu, aýt şolara siz heniz iman getireňzok. Welakin kulu eslemna, aýdyň şoňa biz musulman bolduk. Dilimiz bilen aýdyp durus. Ýürekden-de şu diýýäs, ýöne heniz iman bilen emel jur gelenok. Şu tefsir Teberi şo Garny sobamda ýazan tefsir. 1100 ýyl mundan ozal ýazan tefsir. Şunda dogry şony tefsir et. Bolup berişi bilen aýtýan kebi amaly bilen yslam jur gelmeýär şon. Kul lem tu'minu aýtýan iman getireňzok. Ýani siz mu'min däl, iman getireňzok däl. Kul lem tu'minu haýsy siz mu'min däl siz. Walakin kulu aslamna ýani musulman bolduk. Wa lemma yedhulul imanu fi kulubikum heniz siziň ýüregiňize iman girenak diýýär Allah Taala. Ýüregiňize heniz jaýlaşmazdan heniz jaýlaşanak diýýär. Şon ýürege jaýlaşsa Gozganaň tapýar-da adam. Sen şo ýüregiň bir zatdan gorksa, sen birçe gije bar ahyn, bir imtihan dogry. Ýüregiňe düşsün, gije ýarganyň kelläňde goýamda, kelläň ýassykda goýamda şu gije. Şu gije imtihandan göräň. Ýüregiňe düşsün şo gabryň garaňkylygy. Sen günde bir ýerde ýatyp bilýäň sen. Bir beýlek dolan şyn şyndan şoňa pikir et da sen. Gabryň garaňkysy şu atyp goýjaklar, gaýtjaklar, bar ýokumda goýjaklar. O-da Hudaý saklasyn biziň obamyzda Kümüşdepeden guýmasly, göhür şahyr Otam şondan gaýtjaklar, göhürden çykyp gaýtjak. Om näme bolmasa da, ýüregiňe düşse bar şo. Sen ma dogry ýatyp bilmeýärdiň. Otam musulman dogan Allah tebarek we taala sure Towbanyň 20-nji 20-nji aýatynda bizi 8 zatçy daş töweregimizdäki zatlardan äbäukum atalaňyz, äbnäukum oglaňyz şoklaňyz, ihwanukum doganlaňyz, we azwajukum zenanalaňyz, we aşiretukum taýfaňyz, we amwalun iqtaraftumuha ýygnan mallaňyz, we tijaratun tahşawna kesadaha Ol bir tejadiki gorkýan şuň kesat bolmakyndan, we mesakinu tardawna gowurýan jaýlaryňyz, şularyň hemmesi sekiz zat, ahabbe ileýkum minallahi we rasul. Siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa, Allah Taala bilen pygamberden. Näme diýdigi? Şu sekiz zat bais bolsa, men Hudaý bilen pygamberiň hokmuna ters ýaşaýyn. Hudaý bilen pygamberiň hokmuna bir käwagt ýalňyşmaklyk o her kimde bolýar. Allah Taala innallaha yuhibbut tawwabin. Men toba etýänleri gowy görýän diýip durlar. Käde-käde günä edip, käde-käde toba etýäň-ä, beter Hudaýa ýakynlaýarsyň. Ol her kimde bolýan zat-a. O mu'minde-de bolýan zat. Sahaba mu'minany wagy, nauzubilla, zyna edipdir. Mu'min wagy sahaba zyna edipdir. Emma şoň imany näme etýär? Imany şo günä şo bilen dawam berdirmeýär. Hezreti Maiz razyýallahu anhu bir keniz bilen bir iş bolupdyr-da, hiç kimde habar ýok. Eger-eger beşeriň habary ýok. Emma şoň mu'minligi şony şu günähige dawam bermek dursun, yzyna öwrülýär. Ýa Resulallah, geldi diýýär, Tahhirni ýa Resulallah. Men arassala ýa Resulallah. O näme diýýäň? Onda men şeýtdim. Pygamber beýläge öwrülýär. Mundan geldi diýýär. Tahhirni ýa Resulallah, meni arassala. Pygamber beýle bakdy diýýär. Dört tarapyndan geldi diýýär. Pygamber ýene-de ahyr aýtdy diýýär. Dällädiler şuňa diýdi diýýär. Garaz pygamber gaçyrjak ýaşlar. Dällädi ne bilsek, dällädiler şuňa diýdi diýýär. Ony ýok ýarsa dälläp diýdi diýýär. Onda barda agzyny ysgadan görüň, meşrub bir zat içip-de mes bolup-da kepleýän nädir-ä? Baryp diýýär, agzyny ysgady diýýär. Ýok ýarsa beýle bir zat-da ýok. Ony pygamber ahyrynda ony dost-dogruja sorapdyr-a. Çyndan şeýtdiňmi diýipdir-ha. Ony ýarsa men şeýtdim diýdi. Şimdi mu'min naşy, şu goýanak ne polis bar şoň ýanynda, Ne bir jasus oňa bir zat habar beripdir, ne başga bir utanç bolup, ýok, fakat imany şoň goýmaýar. Mu'min diýenler şu musulman dogan. Bizi mu'min bolmaklyk Allah isleýär. Bu musulmançylyk keşbe biziň türkmenleriň arasynda bar-a, halka görä bolmalydyr, ile görä bolmalydyr. Dogruja şirki bu Huda şi. Sen pikir etme şirki bu Huda, fakat barahym Hudaýdan gaýry çagyrmak diýip. Men salla ýuraý göz üçin etýän işiň, göz üçin namaz okamak şirk, göz üçin sadaka bermek şirk, göz üçin araza tutmak şirk, göz üçin sakgal goýmak-da şirk-da. Sen wagty eneň-ataň ölende göz üçin goýmaýaň-da, şirki bu Huda-da, sen şahy donmamyň näme? Sen haýsy bir göz üçin, sen şu taýman tutulýar, kim üçin tutulýar? Göz üçin tutulýar-da. Mahlugyň hukmuna taby edilýär-da. O şirki bu Huda daşy. Şirk diýenleri Allah Teala Kuranda U'budullah we la tuşriku bihi şeý'e. Allah ibadet ediň, şyn ýajaklar Hudaýa şirk getirmän diýipdir. Allah bizden şeýle bir towhid isleýär. Ýa eýýuhellezine amanu Eý iman getiren erkekler, zenanalar. Allah näme musulmançylyk isleýär? Allah bizden bir musulmançylyk isleýär. Ki biz şo musulman boljak bolmaly. Şo şony biz mu'min bolýarys. Biz Allah'yň ýanynda makbul bolýarys. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, udhulu fis-silmi kaffe, dini yslama kamyl giriň. Gir-de içerik girdi, kamyl. Külli wujudyň yslam bolsun. We la tettebi'u hutuwatiş-şeýtan, şeýtanyň yzyna düşme diýýär. Innehu lekum aduwwun mubin, köre belli duşman-da şeýtan. Şeýtanyň köre belligi haçan belli bolýar we-de, ştada çyrak gyrmyzy-da, köre belli dälmi şi? Çyrak gyrmyzy, köre belli. Şundan geçip gitseň, köre belli sen mujrim da. Wagty ýok, Allah Taala bilen pygamberimiz şerigatda hemme zady belli edipdir. Çyrak gyrmyzylar belli. Köre belli duşman şi. Ki köre belli bar ahim, şerigata ters ýürüp dur-da. Ony etmeli, muny etmeli diýip bilýär. Fe in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul beýinat. Indi hakykat size geldi diýýär. Kuran geldi, sünnet geldi, şerigat geldimi? Fe in zalaltum eger siz taýsaňyz gitmeli ýoldan min ba'di ma ja'atkumul beýinat aşkar-aşkar deliller gelenden soňra Aşkar deliller bar Kuranda, sünnetde, şerigatda, iýmede, içmede, ýatmada, turmada, zahyrda, batynda, külli 24 sagat muamalada, muaşaratda, hemme zatda bir zindigide Hudaý bilen pygamber maňa saňa destur goýupdyr. Min ba'di ma ja'atkumul beýinat fe innallaha azizun hakim. Allah galyp, eger tutjak diýse, Tutjak diýse najur tutar ýaly. O ýene bir zat bar, eger her kim Allah teberek we taala ýanynda musulman bolmara, her kim Allah'yň ýanynda bi gadr magbuliýet sen salam tutýandyrlar. Emma bir adam bolsa bilan sıfat şiýen külle mesih zindigi Hudaý bilen pygamber ters hiç zat diýmeýärler bilýäň. Şol gawy ugurda kul men kana fi zalale felyemdud lehur rahman medai. Her kim gumrahide bolsa Bir adam gümrahyýet çümen bolsa bara, şoňa uzak möhlet berýär, haçan tutjaklar belli. Ola musulman doganlar, şu bizden Allah teberek we taala şu sekiz zady daş çöregimizdäkini sanapdyr. Allah teberek we taala şol Hudaýymyz, şol gije gündiz getirýänimiz, şol kalbymyzy gurup durduryp duranymyz, peşew dehletini saýlap duran, ýagynymyzy ýagdyrýan Allah taala meni senden musulmançylyk isleýär ki näme kamyl musulmançylyk. Şoňa görä bolaýly biz. Kyn zatmyş. Ve mâzâ aleyhim lev âmenû billâhi vel yevmil âhir. Munuň haýyş çekýän ýaly, Ve mâzâ aleyhim. Şolara näme zerer bar diýýär-de. Näme zyýan çekýäňiz siz diýdigi. Hudaý bilen pygambere görä bolsaň siz näme zyýan çekýäňiz siz diýýär. Ve mâzâ aleyhim näme ezýet ýetişýär şolara? Näme zerer bar şolara? Lev âmenû billâhi vel yevmil âhir. Kyýa Hudaý bilen kyýamata ynanaňda adama näme zerer gelýär diýýär. Wenfiku mimma razakahumullah. Allahyň ýoluna harç edeňde saňa näme zerer gelýär? Sen şta ştada köpelip durlar musulmanlar. Otam ştada şiýan 8 zat eger ahabba ileýkum mahbubrak bolsa sizden siziň ýanyňyzda min Allahi we Rasul Allah bilen pygamberden. Ýaňy 8 sanalan zatlar bar, metlub zatlar şular. Zenan, oglan-uşak, ýer, ýurt, mal, gara, öý, şular metlub zatlar şular. Emma Allah Teala lafz getirdi, ahabba, mahbubrak bolsa diýipdir. Metlub zat, gowy zat hiç irady ýok. Emma şular mahbub bolsa haçan şu zatlar mane bolsa musulman doganym, biz Allah bilen Pygamber aleyhisselamyň şerigatyndan çykmaklyga şu zatlar mane bolsa, Taýan ýerimde öwürmäni şo mesih tutup gitek ba, ohm biz bolýas musulman. Ýöne Allaň ýanynda makbul bolmaýas. We biz mu'min boljak bolmaly. Alada bar ýok maňa näme şyňa boljak bolmaly. Muttagi boljak bolmaly. Muttagi diýenleri Allaň ýanynda makbul adam. Innallaha ma'allezine ittakaw. Allanyň mededi nusreti muttagile bilendir. Allanyň mededi muttagile bilen. Sen eger külli Kurany wede Bir ýerde sen Kuranda Allah Teala innallaha ma'al muslimin meniň mededim musulmanlar bilen diýen bolsun, ýok şo. Innallaha ma'al mu'minin wallahu waliyyul mu'minin mu'minleň hakynda gelýär, mu'minleň hakynda. Mu'min bolsaň diýä, sizde diýä hiç kim üstünden çykyp başarmaz. Eger siz mu'min bolsaňyz, aýaty ki zehnime gelmän dur. Eger siz mu'min bolsaňyz, Siz diýýär, hiç kim size diýýär, üstünde çykyp bilmer diýýär. Onsoň şo taýda musulman dogan bar, şi mu'min bolmaklygy alada etmeli. Onuň hakynda weze, şi bir jamaada bir götermeli wezni, sengin wezni şi, agyr zat, ýeňil zat däl. Ýöne şuny Allah Tagaladan dilemeli. Ýa Allah maňa asan et şuny. Biz ne kadar zatlar bilýäs şu wagt, bilýän şerigatda edibilemzak. Şoňa kuwwatly iman gerek, awwal ahyrda towfyk gerek Allah Taala. Hajat namazy okyp başyny Allah Taaladan dileseň, ýa Rabbi Allah maňa asan et. Men başarman ondan şuny, men bolman ondan şu ýa Rabbi. Sen maňa asan et ýa Rabbi Allah. Ine o da sahabalar ne yapyp düşünipdirler? Sahabalar Şu pygambere görä bolmaklyk, şerigata görä bolmaklygy şolar şu form düşünipdirler ki, sünnetden çykdyň, Hudaýyň gözünden gaçdyň diýip düşünipdir olar-a. Oň ola gaýym bolmaly ýaly dälmişdi. Sahabalar şu form düşünipdir, aga, pygamber sünnetini döwdüňmi? Haýsy bir zatda? Eý, Hudaýyň gözünden düşdüň diýip düşünipdir şolar. Çünki Kuranda Allah tebarek we taala bir bileje getirýän zatlary bar. Namaz bilen zekaty umuman bile getirýär Allah Taala. Onuň üçin Allah Taala öz ady bilen pygamberimiziň adyny bile getirýär. Aminu billahi we rasulihi. A iman getiriň Allah Taalaga, pygamberine. Atiullah we atiur rasul. Allanyň-da diýenini ediň, pygambaryň-da diýenini ediň. Atiullaha we rasulehu. Bu ta zemir bilen getiripdir. Allanyň diýenini ediň, pygambaryň-da diýenini ediň. Ondan sonra näme gelýär? Muhtelif elfazda gelýär. Şi muhaciren ilallahi we rasulihi. Hijret edýän halynda Allah bilen pygamberden ýaňa. Şiň tersine-de şeýle gelýär. Tersine-de näme diýär? Reba desediň haramlygy belli boldumy? Hawa. Eger el çekmeseňiz, fe'zenu bi harbin minallahi we rasulihi. Allah bilen pygamberiň jeňine amada boluň. We men yushaqiqillaha we rasulahu. Allah bilen pygambere tersleşse diýip. We men yuhadidillaha we rasulahu. Allah bilen pygamberine muhalefet etse diýip. We men yuhadidillaha we rasulahu. We men yushaqiqillaha we rasulahu. Şu Allah Resul, Allah Resul bile gelýär. On sahabalar şu aýat-y Kuranyň bereketinden şuny düşünipdirler ki, biz eger Resulullanyň diýenini etmesek, Resulullanyň diýenini etmesek, biz Allaň aýtýanyny imanlysa dä, Allaň ýanynda biz makbul-da dä. O da Allah Taala kasam göterip aýdypdyr. Fela we rabbike la yu'minun hatta yuhakkimuka fima şejere beýnehum. Thumma la yejidu fi enfusihim harajan mimma kadaýte we ýusellimu teslima. Gürrüň mu'min bolmagyň üstünde. We de näme diýýär Allah Taala? Fela we rabbike eý Muhammed Mustafa seniň Rabbyňa kasam diýýär. Ýani Allah maňa kasam diýdi, ýani özüne kasam tutdy. Bir teşbih. Seniň Rabbyň Allah kasam diýmäpdir-de. Fela we rabbike eý Muhammed Mustafa seniň Rabbyňa kasam. Pygamberiň derejesini galdyrypdyr Allah Taala. Fela we rabbike eý Muhammed Mustafa seniň Rabbyňa kasam la yu'minun mu'min näşler Allahyň ýanynda makbul insanlar bolmaýarlar. Haçan makbul bolýar sonda? Hatta yuhakkimuka fima şejere beýnehum. Arada ihtilaf bar, etmeli etmeli dämi, bolmaly bolmaly dämi, barmaly barmaly dämi, bermeli bermeli dämi? Hatta yuhakkimuka ta ki seni hakim etsinler, seni kazy etsinler. Fima şejere beýnehum öz aralaryndaky ihtilaflarda. Summa la yejidu fi enfusihim harajan mimma kadaýt. Seniň edeniň feýseläňe, Kur'ana görä sünnete mutabyk eden feýseläňe hiç ýüreklerinde bir narahaty bolmasa, we ýusellimu teslima. Çyndan boýun alyp tursalar, şula mu'min diýerler. Sen şula mu'min. Fela we rabbike la yu'minun. Kim aýdypdyr Allah Taala şuny? Musulmanlar aýdypdyrlar musulmanlar. On bize şu gün haýsy bir dawa bolanda dogan dogan bilen urşupdyr. Bilmän doganyň keseki bilen urşupdyr. Öýdämi? Bilmän sen tak, ata ogluň bar keseki bilen urşupdyr. Sen görýäň, hak ogluňda de. I'dilu walla adyl boluň diýse. Walau kana za qurba, ýakyn gardaşyň bolsa bolsun, Allahdan göňde dä diýipdir. Awil walideýn, ene-ataň bir bilen urşupdyr, sen görýäň, hak ene-ataňda dä. Awil walideýn, ene-ataň da aleýhine bolsa, adyl bol diýipdir. Ene-ataň aleýhine. I'dilu walau kana za qurba, awil walideýn. Ýakyn gardaşyň da bolsa, familiň da bolsa musulman dogan, ştada hiç bir zady mu'min adam Allah Taaladan göňe tutmaly. Her bir zatdan. Her bir suratda bolsa şu Hudaý bilen Pygamberi aleyhissalamyň hökmüni göňe göterip durmaly. Edep, sylag, hormat jaýynda. Emma şol şondan mana hem ýazmaly däldi inşallah taala. Näce inşallah taala? Agyr agyr wezne da şeýle jama desen şu wagt Şeýle boljak bolsaň mana küllen saňa dälipdir diýýär. Nädip gezýärsiň? Nädip gezmeýär? Hudaýa görä boljakda, goýan akly bizi. Pygambere görä boljakda, babajan, el çekin-de, pygambere görä boljak. Ne? Şunda irat barmy şunda? Goýan akly, yani her kim bir zat diýip başyna gaý. Allah temizem towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.